gyz, men şuny Men häzir. Baharrak, baharrak. Artyk, tizräk, illere ýaňy ugrady gijä galaýma. Arkaýyn bol ýetişýän. Ha, Akbilek. Dur, dur, nirä howlukýaň? Janym bol-a, gözüňe döneýin. Ýör, aýnama, aýnama. Ýör. Artyk jan, çöregime nirä barýarsyň? Men howlukýan, eje. Dur entek. Aý. Ana, duzuny alaýyn. Al, ýanyň bilen äkidäý ony. Ýok. Artyk, Artyk, al. A. Gandym aga. Gandym aga. Hä, näme? Eşejiňi bersene, bir toýa gidip geleýin-le. Bir kemiň eşek bolsa al ötäýt. Bar, al-ha. Düş atdan. Ýöne habardar bol, how! Bezzatdyr, alyp gaçaýmasyn. Arkaýyn bol, Gandym aga. Kimiň bezzatdygyny görübiýr. Eý, bolýa-da. Artyk! Näme boldy, gözüň gaplaýmasyn-ow! Ha, aşyr ogurýasmy? Heý, dagy näme? Ýör-ow, bu ýaman keýpiň kökle. A näme kök bolman, toýa gidýän-ä. Toý näme özüňkimi? A bolmany näme? Edil özüň öýlenjek ýaly-la. Wah, öýlenme nirede, dost. Beýle bagt bize ýetdiresi ýok-la. Aý, onsoňam näme? Janym sag, keýpim kök. Şoňa-da şükür edýän-how. Salowmalikim, ýaşulular, onda toýa gidýäs-dä. Halyk Matalhan, telpeksiz onsuz nirä barýarsyň-ow? Al, geý. Eşegem meňki däl ahyry. Beýle bolsa sakallaşyp gel, atam şoňa bereli. Taňry ýalkasyn ýaşulular. Ine indi adama meňzäýersiň. Haý jana! Waý-eý, biz gijä galdyk. Meret, bu näme boldugy? Meň üçin ýürekdäni giňräk daňmaly ahyryn. Ýeri näme seredip dursuň, kömek et-dä. A ber eliňi. Aýna, nirä seredýäň? Hany, ýerleşen bolsaň berkräk ýapyş. Ýapyşýan, ýapyşýan. Çyg! Ýa Alla! Ana, bar. Aýna! Hudaýa şükür, bizem hiç kimden pes däldiris. Şu zatlary kim üçin edýändir öýdýäň? Özüm üçindir öýdýärmiň? Alla bilýändir, zady başyma ýapaýynmy? Hemme zat seň aýnaň üçin. Görübilmedigiň gözi çyksyn. Garypdyr öýtmesinler, işşalla, mazalyja galyňam alar. Artygyň alaşasyna seretsene. Baý, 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 baý. Özüniň bolsa bermäge iýmem ýokdur. Ol at üçin Artyk bergä batandyr-la. Şo bolşuňa at nämäň gerek diýsene. Hüm! Ondan-a bajysyna balak almaly eken. Seret, seret, bally gözi bilen iýäýjek bolýa. Göwni seň alaşaňda öýtýän, hä? Zyýany ýok. Muňa oň diş etmez. Aýna gelýär, aýna. Anha görersiň, ep-eslije galyňam alar. Galyň janyňy alsyn. Şondan başga gürrüň ýok Saglykmy mende. janym? Sen beý diýme, gyzyň bahasyny men senden gowy bilýän ahyryn. Nädersiň obaň iň uly baýy bilen guda bolaýsaň. Niçik? Mameje salowmaleýkim. Älik salam. Ha? Seret. Hä, Merediň gyz-a ýetişäýipdir-ow, hä? Owadan gyz bolup ýetişipdir. Ha, hany uralyň. Ýoluňyz ak bolsun Halnazar baý. Baryň sag-aman baryp geliň. Ol elmydama şeýle. Keselli-dä. Ýeri nähili? Näme üçin çykanok? Ýene köp garaşdyrjakmyka? Wah, Bally jan, ölmedem, dynmadygam başymyza düşen sowky boldular. Gelin, çalajaňma, belki gitmersiň? Näme gitmän? Öz oglumyň toýuna men gitjek. Seret, süýdem içenok. Näme keýgim, süýtjagaz içesiň geldimi? Meh! Gyzlar, çebek üstüriň, içerin daşaryn süpüriň. Baryň onda, sag-aman gidip geliň. Heý, doňuz, hemişe asgynjakdyr. Haçan seň üsgülegiňden dynarkam? Eje, eje, menem äkidäýsene. Hemme kişi gidýär. Menem gidäýin. Ýok, oglum, aýyp bor, sen öýde gal. Näme, bularam toýa geldilermikä? Özümiziň-ä toýumyz ýok, ýöne başgalaryňka guwanaýmasak. Eje! Gitjek däl, eje! Hany ýeri boldy. Ýeri boldy. Halas oturyň hany. Hany, münüriň diýýä. Adamlar, kim pellehana öň barsa, Bir goýun bilen on manat baýragy bar. Ýa Allah! Diri maslyk, eliňde çagaň ýok, zadyň ýok, öz başyňy özüň çarabileňok. Tur-da indi! Aý, turman geçdi. Hany bahymrak düýä mündüriň-de berkiräk daňyň mysalasyzy. Wah, men saňa gal diýdim-le. Ýigitler, çapyşygy dowam edýäs! Men-ä gitjek däl oglanlar. Kim islese gidibersin. Menem galýan. Menem. Hany ýigit, ýör bakaly, gelniň ýanyna Bar bir bolaý, baraly bar. bakaly. Hä. Miwesi gara göz bolar. Gel tomaşa bilbil bola gülleriň eý. Wah eý. Gözeller ýagşy diýip şahandaz bolar. Sözde gurban bolan şirin dillere eý. Men şuny bagşa ber, goý-da şöyle jan aýtsyn. Oňat başgalady ömri gysga Ak gök geýdirme, arpa çörek iýdirme, ýakymsyz söz diýdirme, toýnakla depdirme, agyzla gapdyrma. Al balam, adamlary şu gamçy bilen öýden kowup çykar. Näme otyrsyň, näme otyrsyň, tizräk, al hemmesini kowup çykar. Sen gorkma, sen gamçyny ýeliňe al-da, uly kişi diýme-de, uruber. Hawa, uruber. Rebbi enzilli müzlen mübäreken we ente haýryl müzlen. Omyn. Toý bolsun. Rahym hemişe toý bolsun. Aý bolar işallah. Näme çykdyň oýlaýtdyň? Toýuň iň hezil ýeri indi başlanýar. O nämäň hezili? Bir paý wagt almak üçin çagany öýerýärler. Tapawudy näme? Bu hemişe bolýan zat ahyry. Tapawudyny bilmeýän bolsaň baranyny keýp çek. Bally, aýalyň ölüpdir. Gykylygyň näme? Öňräkden bäri syrkawdy, imany hemra bolsun. Eje, bärik gel. Näme oglum? Bar olara aýt, seslerini kessinler. Ol öňden syrkaw ahyry. Elbetde Alla işdir-dä. Imany hemra bolsun bendäniň. Wah, gelip ölýän wagtyny siz goýuň ýasy dönme. Goýuň goýuň, goýuň goýuň. Alla işidir, goýuň, goýuň. Waý gelinim. Ine sen ýene-de sallak ballyjan. Ýöne uzaga çekmese gerek. Aýnanyň gözleri elmydama sende. Özem şeýle bir owadan duran aý periň bar-da. Emma ol hakda entek diliň ýarma, ýöne pikirlenmek gerek. Ho-ho, Halnazar baýam-a geldi. Al sakla. Biçägi näme almansyň-ow? O çäk biziňki däl-le. Senden soralanak sokulma. Çäk seňki ahyryn. Ol seniň işiň däl. Biçägem sen gaz. Özüňkini haçan gazaýyn? Seniň ýalakyňyň bir özüňki Toýdan bormy? peýdalanjak senmi ýa-da baryny oňa bagyşlaýjakmy? Bagyşlaýaryn. Senem unutmaryn. Biçägem sen gaz. Meňkini kim gazar? Geldi bäri. Artyk ýeser ýigid-ow. Mirap bile kejeleşiberdi. Özümizem ýaş wagtymyz şeýle edip el çykardyk. Aý sakallaş ikimiz ýaş kagam bir. A? Saňa ýal berýän men dälmi? Deýýus! Gurban olam ýaryň kaddy boýuna. Hoşbagtolum onuň eýlän toýuna. Herdem hyzmat eýläp barsam öýüne, Barsam öldürerler, barmasam ölem. Aý nazan, aý naz. Aý nazan, aý naz. Barsam öldürerler, barmasam ölem. Näde gamlaň ýanar humar gözüňde. Gurban olam şähdi şeker sözüňde. Aý nazan, aý naz. Aý nazan, aý naz. Tutsam öldürerler, tutmasam öler. Aý nazan, aý naz. Tutsam öldürerler, tutmasam ölem. Ak patyşa özüniň sada raýatlaryndan uruş üçin kömek soraýar. Kömek berle-berle gelýär ahyry. Kömek näçe berilse, şonça-da köplük edenok. Arçyn han. Ak patyşa soraýan bolsa, oňa garşy gidip bolmaz. Sen ýöne näme geregini aýt. Generalyň aýtmagyna görä, biziň iň guwanýan zadymyzy soraýarlar. Ynha, ony jenap Bolotnoý hem tassyklap biler. Olam şu kagyzy okady. Indi jemagatdan at soralýar. Nähili at? Baý aga, sen howatyr etme. Patyşa üçin tohum atlar däl, alaş atlar gerek. Kimiňkini bereris diýseňiz, ol öz işiňiz. Permanda-da ýazylyşy hut şeýle. Ynha ýazdyryberiň. Onda meniň obamdan Artygyň atyny ýazyň. Meniň obamdan Artygyň atyny ýazyň. Artygyň atyny. Ýeri iýiber-de. Näme dursuň? Haý, samsyjak. Bar-ýogum ýeke sen, senem aljaklar. Patyşa gerekmiş. Artyk jan, wagt bolan ýaly. Özüňi beýle horlamagyn bizi. Alla kerimdir, belki atyňy almazlar. Belki. Eger alaýsalaram mert bolgun. Özüňçe bar-ýok duşmanlara syryňy bildirmegin bala. Salam alik. Geleweriň. Gel keýigim görüşeli. Tüweleme, tüweleme. Dilden gözden saklasyn. Aýna jan, ejeň ýaňrak ýatypmydy? Eje! Çek eliňi. Eje, oýansana. Tursana eje. Dursana oglan. Eje, myhman geldi, myhman. Ha? Tursana myhman geldi diýýän. Waý, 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 waý. Wiý, Umsagül, asyl bu senmidiň? Geç otur. Duşuňyzdan geçip barýardym-da salamlaşaýaýyn diýdim. Oňaraýypsyň. Köpden bäri görmändim. Gelsem ýatan ekeni. Näme, süýji ukyňy pozaýdymmy? Ýok-la gyz, men ýatmandym, birazajyk ymyzganaýypdyryn. Aýnaň dokmasyna syn etdim. Tüweleme, tüweleme, elinden dür saçylýar. Aýna gyz asyl ýetişip giden ogşýar. Wah, iki aýakly iki günde diýlenine. Bar gyzym jan çaý goý, bar. Tüweleme, tüweleme. Wah, bagty açyk bolsun Allajan. Agzyňdan Hudaý A gyzmam, döwletiň bolmasa, bagtyň hem bolmaz eken. Döwlet bir ýere çökende welin, çabgadan soň dumly-duşdan kaka inip gelýän suw ýaly döküler durar eken, döküler durar eken. Wah, hak aýdýaň-la, Umsagül, hak aýdýaň. Ýöne biziň-ä baýlyk ýadymyza düşer ýaly däl. Zordan günümizi dolap otyrys. Ynha, Alla garaşyk edip aýnany ýerleşdirersiňiz welin, baý bolar oturybersiňiz. Dagy näme? Hut Halnazar baý hem seň bilen guda bolup bar döwletini paýlaşmakdan gaýra durjak däl ahyryn. Tüweleme, tüweleme. Waý-eý, agy, sen Bally barada aýdýan ýaly-la. Ol bir telpek agan ahyryn. Telpek agan bolanda näme? Bally görküň bazary, aklyň öýi ahyryn. Ol aýdýanyň dogry-la, Umsygül. Ýöne onuň dul ady bar dagy. Wiý, onuň bir çagasam bardyr. Ýok, gerek däl. Ärimem ony dula bermäge göwnemez. A sen geleňde näme, Merediň çagasy ýokmudy? A Aýna näme? Ýer niçik, hemmesi ýerbe-ýermi? Ýerbe-ýer. Ýagşy onda, sag bol. Sag boluň. Wanýa daýy! Oho, Saşa! Näme köpeglendiň, Wanýa daýy? Moskwa, aňryk 20 gün, bärik 20 gün, ine saňa 40 gün. Ýer niçik? Özüň gurgun gezip ýörmüň, a? Aý hiç neneň däl. Baty meňkä äkidersiň. Bor. Jenap Polasnoý. Haýyş edýän, meň atymy almasaňyz-da. Bar, gözüme görünme! Äkit! Sen puluňy aldyňmy? Alar, alar, soňra alar. Yzrak, äkit! Ber bärik, goýber! Artyk? Artyk diýýäniň kim? Tanşym. Heý, heý, dursana, atymy nirä alyp barýaň, dursana! Heý, heý! Wanýa daýy nirä, Wanýa daýy? Dur, meň atymy nirä alyp barýaň? Atyny seňki däl, goýber! Bar, bar git ýör. Dursana, ýeri, goýber aty, goýber diýýän! Çekil beýläk, eşşek ogly! At meňki, gazna üçin alýarys diýipdiňiz ahyryn. Indi bolsa, munyňyz ogurlyk! Ugra şu ýerden, özüň tutup äkitmäkäler gaç tizräk! Akmak bolma! Haramzada! Seniň bir zat! Bu gykylyk näme? Baryň görüň näme bar? Tizräk! Kömek ediň öldürdileý waý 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 öldürdiler. Näme boldy? Galmagal näme? O niräk gitdi? Şu tarapa al jenap, şu tarapa, beýläk. Waý beýläk gitdi. Artyk dur. Häzir bize gideli. Indi aty şolara goýup ötäýdeýin. Seň at ýadyňa düşýär. Alsalar alyp geçsinler. Özüň ele deşmäňe şükür et. Olardan şo-da daşda. Wah, düşünýän, her niçigem bolsa, atyma haýpym gelýär. Ýör, öýe gideli. Bolýar-da. Men kartoşka getirdim. Kartoşka? O nähili zat? Ýer almasy. Häzir görersiň. Öýde kim bar? Myhmanlary garşylaň. Anýa, tanyş bol. Bu Artyk. Salam. Näme dursuňyz, geçiberiň ahyry. Ýör, ýör. Sen şo garrylygy baý oňardyň-a. Oňa geregem şody. Ine, haýyş edýän, Orsýetden gelen kartoşka. Men-ä oň tagamynam unudupdyryn. Ançka, Näme? myhmana hödür et. Häzir. Alyň. Iýip bok, süýji zat. Näme iýeňzok? Ýa-da halamadyňyzmy? Ýok, ýok, näme üçin? Saňa ýylkyp. Iýiber, iýiber. Bu gün munuň atyny elinden aldylar. Birden adalatly patyşa uruşda ýeňläýmesin diýip. Umuman, bu ýigidi talapdyrlar. Bu bolsa samsyk olar bilen uruşjak bolýar. Örän ýokuş degipdir. Göz-görtele talap dursalar, elbetde ýokuş deger. Ýeri soň näme bilen gutardy? Näme bilen gutarar diýseň, zordan gaçyp sypdyk. Wanya daýy, hemmeleňem atyny alýalarmy? Bilmedim. Ýok, hemmeleňkini däl. A siziň baýyňyz heý ýekeje at berdimi? Oň aty ýokdur-da. Ýok bolaýsyn. Onda näme üçin ol berenok? Beresi gelenok. Ol baý. Arçyn bilen Balasnoýyň çöregini iýýäler. Berim gökden ýol ýasar. Urşa-da baýlar gitmez. Ine seni ol ibärler. Özünem gitmeli bor. Ondan ýumruklaşyp sypyp bolmaz. Sypjagam bolmaz. Men baýyň garşysynda kim? Hiç. Etjek alajyň barmy? Ol öňem şeýledi. Häzir hem şeýle. Hemişe-de şeýle bolsa gerek. Öň şeýledi. Häzirem şeýle. Munyň dogry. Geljekde welin. Ýol berseň bor, ýol berseň bolmaz. Ine ol özüň ýalylara bagly. Maňa bagly? Artyk ak bilek alypdyrlar. Hawa. Aldylar. Artyk, sen şäherdekäň biziň öýümize sawçy geldi. Kakam gelýär. Agşam il ýatanda şu ýerden çykmagymy? Bolýa çykaryn. Salowmaleýkim Mirza. Waleýkim-esselam. Aldylar diýsene. Hawa aldylar Mirza. Alypdyrlar. Allatagala biziň sözümizi pitwa etmändir. Geldiňmi oglum? Geldim. Sag-aman gelin bolsaň bolýar. Ozalam şonsuz ýaşapdyk, indem oňa. Eje hiç zat alada etmesene. Bir zady bolar ahyry. Şeker, ynha, gazy saňa. Aýna. Artyk. söýýän, Aýna. Seň gara gözleň, garaňky göwnümiň yşgy. Sen meň bagtym, meň guwanjym. Seň güler ýüzüň, meň göwnümiň ýazy. Aýna, men seň aşygyň. Menem seň magşugyň. Aýna, meniň Aýnam. Sen gelmersiň öýdüp men gorkdum. Ýanymda duraň şindem ynanamok. Ynanmasaňam men şu ýerde. Sen erte agşam şerik gelermiň? Gelerin. Ikimiz edil ogurlyk edýän ýaly. Ogry şamalyny ogurlaýarmy? Dogry. Sen sawçy barada näme diýjek bolduň? Bu gelýän kakamdyr. Artyk. Aýna, onda wadamyz wadamy? Aýna. Hä? Ölsem, ölsem ýeriňki. Ölmesem, seňki bolaryn. Bä, obaň ähli adamsy ýygnanypdyr-ow. Adamlar, ýakymly habarym-a ýok. Hä, aýdyber, ýakymly habar getirmeseň-ä ozaldanam bilýärdik-ow. Gulluk wezipämiz gursun. Ak patyşanyň permany. Aýtmasaň bolanok, aýtmaga bolsa diliň baranok. Sen näme habaryň bolsa halkdan gizleme-de aýdyber arçyn. Ak patyşa bizden uruş üçin adam talap edýär. Şeýle bir zady bardyr-la. Belki meni alarlar. Meniň borjum ak patyşanyň hökmüni size ýetirmek. Baý, bir gezek telpek, bir gezek at, bir gezek adam ýygnap ýörenden barysyny birden ýygnaýanda bolmaýarmydyka, a? Ak patyşa adyldyr. Näme etmelidigini senden gowrak bilýändir. Adyl bolýan bolsa, meni pyýada goýan seň patyşaň däl-de dagy kim? Onuň gürrüňi nähili? Adamlar, oňa lal bol diýseňiz-de, patyşanyň permanyny inkar edip bolmaz. Seň ýaly agzyndan süýdüň ysy gitmedik oglan ullaň gürrüňini diňlär oturar. Ýok, baý. Patyşaň adyl bolýan bolsa meň galakyň ýekasyny alyp, seň galakyň atlary gapysynda kişňesip durmazdy. Bes et! Bälalar! Ýogsa-da diliňi ýeňsäňden çekerin. Sen gowusy özüňkiden habardar bol, birden dilsiz galaýma. Baý, dolan yzyňa! Kes sesiňi, it ogly! Kim it ogly? Kim it ýa? Sen. Bir aýrylsana, gany çeýnle. Halnazar baý, Arçyn aga oglanlary bagyşla görýär. Siz bular bilen deň bolmaň, ýaşulular. Kaka! Hany güm bol! Ýetişdiren ogluň nähilidigini gördüňmi indi? Artyk ikisi bütin obany bulýarlar. Deň bolmaň, temmisini bereris diýen bolýaňyz özüňiz. Ýer bulary öldürelim indi, Halnazar baý. Başyna giden samsyklar. Bular ýaly meslige çydap bilmeýän azgynlaryň ýeri frontdyr. Bismillarrahmanirrahim. Arma gory, how arçak! Bar bolaweri, baý aga, ýeri näme habar? Biz bu gün bütin oba bolup urşa gitjek adamlara bije atyşdyk. Seň hanym bijäň galdy. Meň bijämi mensiz nähili çekip bildiňiz-aý? Wagt gyssag boldy. Ynha, seň bijäň pökgi migrap çekdi. Pökgi çeken bolsa goý şoň özi täksin. Bijesi galan men däl-de, sen ahyry. Ýaşuly sesiz bolup eden işe men razy däl. Razy bolmasaň zorlaýyp ibererler, goşuňy ýygnaber. Bu ýerde uruşdan gorkýan ýok, ilden gelen toýda baýram diýipdirler, ötä gider. Aglama Aýna. Aglama. Men seni hiç kime bermen. Sen näme edip bilersiň? Guda bolupdyrlar. Malyňy geçiripdirler. A seni, seni bolsa urşa alýarlar. Onça entek görübereris. Işjek bajyga gelende men seni alyp gaçaryn. Sen meň bilen gaçmaga razymy, Aýnam? Hawa, razy. Aýnam. Täjiňe bereket! Ömrüňe bereket! Artyk, bijäňi alyp durmuşa gidýärmişiň diýýärler, dogrumy? Heniz-ä belli däl. Onda-da öten ýylkydan galanja bergiňiz-äý. Oňa-da bergiň barmy, daýy? Haý, bergi kändir-le, gardaş. Heý, çuwallary getir. Artyk, täjiňe bereket! Ömrüňe bereket! Artyk, urşa gidýärsiň diýip eşitdim. Birazjyk bergiň bardy, hasaplaşaly. Täjiňe bereket! Ömrüňe bereket! Çuwal saňa gowdaş! Artyk, urşa gidýärmişiň diýip eşitdim. Sag-aman gaýdyp gel. Üç halta däne alypdyk. Hasaplaşsak gowy boljak. Täjiňe bereket! Artyk, birazajyk bergiň bardy. Urşa gidýärsiň. Peleňiň işini kim bilýär? Gowusy häzir hasaplaşaýaly. Çöş! Ynha şu çanak bilen ölçäp alar. Täjiňe bereket, Artyk! Urşa alýamyşlar diýip eşitdik. Biraz owlak bergiň bardy, hasaplaşaýaly. 25. Ine 26. Ýok etmen. Men kün şartly Aýdýar. Indi garaşyp oturayyn. Bäşine barsak bazarda. Goý, goýber, bil sap. Goýber. Goýber meni. Bil sap. Sen bir öz paýyňy al how. Soňuna galaýma. Aýby ýok. Sen bergiňden dynsaň bolýar. Haý, näbileýin Aşyr jan. Maňa bergiden dynma ýokdur-la. Ahow! Gulak as artyk. Bergin beren diýler, maňa däne ýetmedi, şujagaz samana gaýtar. Alyber, alyber. Saman alaýmasam däne gutaraýdy. Çekil beýläk, samana degme. Iliň samanyny gysy nämiň näme? Aýryl beýläk, bu meň samanym. Seň samanyň bolmaz. Aýryl diýýän, ýere sok. Gijä galdyk, gaýdyber. Ýer artyk, harmany mensiz paýladyňmy? Harmanyň-a samanynam paýlaşdylar. Menem gumyny alaý. Men seň bajyňy satdyryn ol üzler. Eşitdiň gerek? Bir-de guşlaň paýy. Essalawmaleýkim. Hoş geldiňiz Baratnoý aga. Geliň geçiň. Indi muňa at diýerler. Puluň bolsa gelibermeli. Pul taýyn-da. Toýuňyz mübärek bolsun, Annazarbaý. Hoş geldiňiz. Salowmaleýkim. Annazarbaý, toýuň mübärek bolsun. Amin. Geliň geçiň bakalyň. Toýuň mübärek bolsun Sadapbaý. Hawa Sadapbaý, toýuň mübärek bolsun. Taňyrýalkasyn. Taňyrýalkasyn. Aýna. Artyk diýýän-ä, aýna gelen ak welin, birden gaçmaga gorkan bolaýmasyn? Gorkan däldir. Häzir geler. Aýna. Aýna. Men bärde, eje. Artyk jan, daňam atyp barýar. Indi gelmese gerek. Artyk, seret birä gelýä. Aýnajan. Aýna. Ýör tizräk. Ýa Allajan, wah meni iller çykmaz etdi-dä. Aýu, Aýna! Wah ýetiň-eý, gyz gitdi! Wah Alla, gyz gitdi, gyz gitdi! Waý Hudaýjan, wah neneň etsemkäm Hudaýjan, wah nätsemkäm Alla, wah ýeteweriň iller! Waý-eý, waý-eý, dat! Dat ýeteweriň gyz gitdi, gyz gitdi, dat ýeteweriň iller! Waý il-günler ýeteweriň gyz gitdi! Gulluhan, Gulluhan betbagtçylyk. Bu galmagal näme? Gelinligimiz gaçypdyr. Eşitdiňizmi? Merediň gyzy gaçypdyr. Dat ýeteweriň gyz gitdi, gyz gitdi! Asyl ýa-da tizräk bol. Men şuny al, men ýazyny getireýin. Siz şu ýerde garaşyň. Bar. Ýöne habardarrak bol. Birden duýaýmasynlar. Bütin obany agtardyk, tapmadyk. Sen ony tapjak bol. Men haramzadanyň gümüni çekerin. Gorkýaňmy, Aýna? Birneme gorkmanam duramok. Höw! Höw! Hä, şaha döwülen. Bu ýerden gideli. Birden çopan göräýmesin. Ýör. Häý! Birden Aşyr bizi tapmasa? Hawa. Bu-da mümkin. Zyýany ýok, bir zady bolar-la, Aýnajan. Artyk, sen oň öňünden çykaýsaň nädýä? A sen? Men seni ýeke goýup gidip bilmen. Ötäý. Ötäý. Maňa hiç zat bolasy ýok. Gör sen nähili batyr gyz. Garaş, men derrew gelerin. Öweç töwerekde bolmaly. Hüm. Bärik! Men bärde! Men bärde! Hä? Hany ýoldaşyň? Ýoldaşym ýok. Onda çagyrýanyň kimdi? Kimdi? Hiç kim çagyramok. Ýalan! Meň ýeke özüm. Sen beri kim bile geldiň? Ýeke özüm. Ýok, siz iki bolmaly. Ýeke özüm. Ýeke özüň bolsa, onda ikiz nirden? Yzarladym diýsene, baýyň ýalýagy köpegi. Aýt, kim ol? Aýtjak däl. Aşyrjan saňa näme boldy, näme beýle köpeglendiň? Artyk jan zordan sypdym. Her näme? Aýnany men alyp gaçandyr öýdýärler. Aý ýog-a. Ho-o-la. Bütin obany ele gelýän ýaly elediler. Sen barada hiç kim pikirem edenok. Entek-ä howply zat ýok. Tizräk bol, Aýna bize garaşyp otyr. Öldürerler. Öldüripdirler. Ony tutupdyrlar. Dur, nirä? Dur, olar seni öldür! Dur! Dur diýen! Dur! Men seni goýbermen! Goýber! Dur diýen, olar seni öldür! Aýryl ýolumdan! Eý, toba estagfurullah! Gyzyňyza eýelik ediň! Maňa bihaýa gyzyňyz gerek däl! Wah, Ballyjan, Ballyjan, sadagaň bolaýyn, nirä gidýäň? Eýelik et ahyryn, galyň merdiň, gyz seniň, gyz! Ýok! Oňky däl. Maňa ellekdi. Waý, bagtym ýatdy. Kakajan beýtme! Ýok! Ýok! Gitmersiň! Aýryl eje jan, aýryl! Gitseň, emdiren süýdüme razy däl. Gitmersiň! Ne şeýle. Gandym aga berkräk sakla. Hany evet. Ho-ho! Adamlar! Adamlar, Eziz han size salam iberýär. Salam iberen getiren sag bolsun han ogul. Eziz han näniň kim? Ol batyr ýigitleň hany. Patyşa garşysyna goşun ýygnaýar. Kim azatlyk, adalatlyk isleýän bolsa, kimde ar-namys bar bolsa Eziz hanyň ýanyna barmaly. Biz Eziz hanyň ýanyna geldik. Geçiberiň. Ýör. Eziz hanlar sizmi? Hawa, Eziz hanam men. Hä, ýigitler, näme hoş habar getirdiňiz? Bizde hoş habar nireden, han aga, ony sizden eşitmekçi. Obada Eziz han ile arka durjakmyş diýen gürrüň bar, şoň üçin geldik. Haýsy obadan bolarsyňyz? Goşa obasyndan. Bilýärin, tanyş obam. Adyň näme? Muňa Aşyr diýerler. Maňa dartyp. Artyk sen örän dogry aýdýarsyň. Iliň görýän gününi it görse gözi agarjak. Mundan artyk çydara tap galmady. Dogry aýdýaň han. Biz patyşa hökümediň üstüne çozmagy maslahat bildik. Emma maňa onuň üçin köp adam gerek boljak. Adam tapylar, sen ýöne wagtyny aýt. Ertir, daň saz berende. Ilde ýaragam-a ýokdur. Allanyň özi bize kömek eder. Men seni öz obaňdan ýygnanjak nökerle başlyk belleýän. Kim garşyňyza çyksa gaýgyrmaň, bärik getiriň. Dur. Eý. Ýaragyňy ber. Oýun etmeseňiz-le. Ýaragyňy ber bolmasyna gitdiň. Hany meň atym nirede? Nirä ýok etdiň? Atyňy satdym. Walla satdym. Häzir puluňy bereýin. Tur biziň bilen gidersiň, şo ýerde gürleşeris. Tur bol bak. Bol bol. Niräk? Men niräk äkitjek, a? Eziz hanyňka myhmançylyga. Bol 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 bol. Aý, bol. Itden çykaryň. Eziz han, meni öldürip nätjek? Belkem saňa kömegim deger. Gije nökerleriň yzyndan barmadyk bolsa, irden özüm hem seniň ýanyňa geljekdim. Ynanaňakmy? Üstümde Alla baryndan aýt, men patyşany başyma ýapaýynmy? Rehim et, özüňe nöker et-de alaý. Itden ir haçan hem çykaryp bilersiň. Biziň häzirki tutýan tutumymyz tire-urug dawasy däl, din dawasy. Seniň öňki günäleriň geçýär. Ýaragyny beriň. Beriň, beriň. Gördüňmi Aşyr? Artyk. Oň ýaragyny näme üçin gaýtaryp berdikä? Näbileýin. Salowmaleýkim. Salowmaleýkim. Gulak as. Sen-ä bilemok weli ýöne seň şu ýehaňdan meň-ä gözüm suw içenok. Aý içmese nätjek. Başga-da bir gowusy üýşüp ýatanok be. Onyň dogry-la. Ak bilek. Aha bardyk, aty nädýäň? Ata bize gerek, tapan begener tanan alar diýipdirler. At meniňki, men ony satyn aldym. Bar ýere getir Bally han. Artyk aty bermen, goýber bärik. Aýryl ýan öňümden Bally. Artyk ölümiňe howlukma. Aýryl Aýryl atdan. Men ony satyn aldym. Bermen. Ýok. Seniň bir gara. Haýwan sen näme dursuň? Bar-da ur ony, öldür ony, bar öldür! Sen entek jogap berersiň. Me, al, meýdi ýanan. Wah, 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 Bally jan balam. Hem meýdiň yransyn. Sen entek jogap berersiň. Wah, Ballyjan balam. Ýakmadyň! Baryň ogullarym, işiňiz oň bolsun, ýoluňyz ak bolsun, ýol. Eziz han çöregimiz kän bolar diýip aýtmadymy näme? Garybyň garny doýsa gök çaý bilen gandam gerek bolýar, how! Ha ugradyk, ýa Alla! Ötdüre ötdürene. Heleý sen galan! Aýna jan, ýagşy dilegde bol. Ertir söweş güni. Bar, sag-aman gel. Ýigitler! Biz şu gün patyşanyň zulumyny üstümizden zyňmak üçin atlandyk. Biziň şu gün öz gaýratymyzy görkezjek günümizdir! Batyrlar! Zarbyňyzdan daglar, daşlar titresin! Kim uruşdan boýun gaçyrsa, onuň hatyny talak! Goçaklar! Ýoluňyz ak bolsun, ýoldaşyňyz hak! Ölseňiz şehit, öldürseňiz kazy bolarsyňyz! Baryň, men sizi bir Allaha tabşyrdym! Amin! Naçalnigi bärik çagyr! Aly jenap, sizi soraýarlar. Näme habar? Jenap naçalnik, gozgalaň! Eziz han şähere çozýar. Onuň bilen müňlerçe adam irden şu ýerde bor. Trewoga! Waý, şeýtan, näme bolýar? Bar jähennem bolsana! Şähere meň yzym bilen öňe! Yzym bilen öňe! Ýowuşdyryň! Çaltrak! Çaltrak! Näme seredişip dursuňyz? Çaltrak boluň tüz! Ýowuşdyryň! Çaltrak! Adamlar, gulak asyň, beýtmeseňizläň ahyry, siz näme üçin ýol sökýäňiz? Otly gatnap bilmez ahyry. Duruň entäk, adamlar, duruň! Beýtmeseňizläň, doganlar! Demir ýol hemme kişä gerek ahyry, size-de gerek bor. Duruň entek. Beýtmeseňizläň, eşidýäňizmi? Duruň entek, men size bir zat aýdaýyn. Sakallas, ikimiziňkiden oňan ýok. Edil Hanazar baýyň dükanynyň üstünden geläýsek nätjek ahyry. Bäriňden arkaýyn molla torbaňy dolduryber. Aýrylsaňyzlaň how, nyşana almaga-da goýaňzog-aý walla. Ýigitler daşymyzy gabyarlar, yza çekilmeli! Yza çekiliň! Artyk, Eziz han yza çekilýär. Bizi stansiýadan kowup çykardylar. Soňunda seninle uruşmaly. Yza çekil namart! Ýaragsyz nähili uruşjak? Adamlar gyrylýar. Hemmämizi gyryp bilenler ýok. Hany Eziz han nirede? Mawy! Siz şu ýarakda boluň men häzir gelýän. Bolýar. Jenap polkownik! Jenap polkownik! Polkownik! Dur hany. Saşa? Öldüripdirler. Wah, kimiň işikä? Artyk, beýläňe seret. Ber! Atýaryn, aý, seniň bir. Sakallas ikimiziňkiden oňan ýok. Gowy dükan eken-eý. Adamlar, kömek ediň! Kömek ediň-ow! Wah! Öldüripdirler. serhetden aňryk aşmakçy. Kömek soramak isleýän. Biziňkem şowuna bor işalla. Meň bile gidermiň? Serhetden aňryk kömek soramaga. Ýok, han. Özüň ötägit. Men öz ilimde galjak. Bolýar onda, hoş gal. Men bilmenem näme üçin atlanyp, At üstünden gaýtdyňmy sen artyk çak? Ýa topugy, ýa derdi tutany. Aýman diýip köýdüňmi sen artyk Aýman diýip köýdüňmi sen artyk Akmal bolup akylsa gabat geldiňmi? Ýa ýagynyň naýzasyna ildiňmi? Ýa zyndanda ýesir bolup galdyňmy? Dünýä men bilmezmiden artyk çak. Dünýä men bilmezmiden artyk çak. Men bilmenem näme üçin atlanyp, At üstünden gaýtdyňmy sen artyk çak? Ýa topugy, ýa derdi tutany. Aýman diýip köýdüňmi sen artyk Aýman diýip köýdüňmi sen artyk Akmal bolup akylsa gabat geldiňmi? Ýa ýagynyň naýzasyna ildiňmi? Ýa zyndanda ýesir bolup galdyňmy? Dünýä men bilmezmiden artyk çak. Dünýä men bilmezmiden artyk çak. Oba baryp, Aýna habar bereýin. Waý, aýtma, aýtma, hiç zat aýtma, özüm bilýän. Näme bilýäň? O diri. Saňa öwlüýäň ýanynda garaşýar. Bar! Kaka! Ýok, bu men hanym. Seň kakaňy uruşda öldürdiler. Men ony getirdim. Ol şu ýerde. Hasymjan gaçaweri! Aý, dur! Dur ataryn! Aglama Aýna. Göz ýaşyň peýdasy ýok. Alaç näme hemme zat bize garşy. Ynha men obama-da baryp bilmän ýörün. Bolmasa ýerden gaçaly. Bolýa, gaçaly. Aglama. Agşam ara gaçar. Ýok, häzir. Artyk! Dar ataryn! Dar atmaň! Atmaň! Ony diri tutmaly! Sen maňa jogap berersiň diýip aýtmanmydym, a? Ör atma! Ony şähere eltmeli. Ol. Hä, batyr, paýyňy aldyňmy, ýa? Artyk han, ak patyşanyň adyllygyny gördüňmi indi? Artyk! Mert dur! Öz başyny bela sokdy. Bolotnoý jan, ýalbarýaryn, meniň oglumyň günäsini geç. Ol meniň ýeke perzendim. Maňa rehimiň gelsin. Buýruk ber. Ýalbarma eje, bar öýe gaýt. Ýalbarma diýýän. Men gaýdyp gelerin. Seň ogluň jenaýatkär. Gözüňi ýonmak bilen sökdür. Baryňyz ýer-ýeriňize. Almagalara tarap ugraň. Ugratmaly. Olara münüň. Artyk jan! Artyk. Artyk, sen nirä alyp barýar? Biz näder? Otur! Ýör! Artyk Babaly, gozgalaňa gatnaşanyňyzy boýun alýaňyzmy? Hawa. Ýolbaşçyňyz kimdi? Özümiz çozduk. Maksadyňyz nämedi? Siziň patyşaňyzy pyzyp taşlamak. Şol gün siziň araňyzda ruslaram barmydy? Birem ýokdy. Ruslardan kim bar diýip sorýan. Bileňokmy? Hiç kim ýokdy. Hany başlaň. Ýeri! Sen indem ruslardan kimiň gatnaşanyny aýtmazmyň? Ýok. Ýokdy! Äkidiň! Kameradan gatnaşyk ýok. Siz şu ýerde galyň. Açyň. Açyk! Iwan! Hany seni bir göreýin. Berekella, biçe bolsa ýagşydyr. Ýör. Azatlyk ýoldaşlar! Azatlyk! Rewolýusiýa! Indi sen azat adam. Iwan. Näme? Saşadan habaryň bardyr? Saşa dereksiz ýitdi. Sen ony gören-ä dälsiň? Saşany öldürdiler. Şol gün stansiýada. Men ony obamyzda jaýladym. Ol kimiň işgäri? Bilmedim-de. Şol wagt çar tarapdan atýardylar. Eziz hanyň yzynda seň näme işiň bardy? Näbileýin. Indi boljagy boldy. Ýamany erbetlik bile gutardy. Aýby ýok, patyşa barka-da sürýärdik. Patyşasyz hem sürmek bolar. Aý, siz entäk düşüner gidersiňiz. Aý, bu ýerde düşünmez ýaly zat ýok. Hökümet barka düzgünem bardy. Hany indi näme? Ne hökümet bar, ne-de düzgün. Näme boljagynam bilýän ýok. Näme üçin bilýän ýok? Biziň diýen hökümet bolar. Rewolýusiýa üçin içeli. Näme üçin içýäs? Näme, halaňyzakmy? Halamasaňyzam içmeli. Aý, sen oýun edýärsiň, how. Ýok, men oýun edemak. Aý, diýseňem-ä. Içiňizde diňe şu adam düşünýän borly çemeli. Gulluhan dogry adam ol. O diýen bolmasa-da ýeterlik bardyr. Ýaşuly goş obasyna gidýän-ä dälsiňiz-dä? Ýok, hanym. Salowmaleýkim. Ýaşuly goş obasyna gideňokmy? Salowmaleýkim. Amanlykmy hanym? Salowmaleýkim. Salowmaleýkim. Be, artyk bu senmadiň. Boşatdylarmy ýa-da gaçdyňmy? Gaçman edip boşatdylar. Hä, gel otur indi häzir gel. Elbetde özüň gowy düşünýänsiň Dawully han. Täze hökümetiň tarapyny tutýaň. Onuň maňa-ha geregi ýok. Her öňýeten gedaý dil açyp başlapdyr, how. Indi birhili deputatlaram saýlajaklarmyş. Goý saýlasynlar. Meni saýlarlar. Seni? Gyzyl bandam dakynarmyň? Dakynaryn. Dakynaram. Hüm, näme dakynman? Artyk gelipdir. A? Artyk Babaly. Ol nirede? Otamda otyr. Nahar soraýar. Gazamatdan ýaňyja çykan bolmaga çemeli. Özi hor. Egin-başy saz-saz. A. Ynha kim onuň aladasyny etmeli. Ol munuň gelinligini alyp gaçypdy. Men onuň kellesini keserin. Otur, näme gyssanýaň? Ogul kowalyja. Aýryl! Onda howlukma diýýäň-dä. Indi sypdyrman-la. Onuň gazamada düşeni bähbit bolupdyr, ýogsam men ony bireýýäm kakmaşlardym. Meniň syrtyma oňa bir okara palaw ber. Gully han sadaka hökmünde berýär diýersiň. Şu palawy saňa balasy iberdi, sadaka bolsun diýýär. Sadaka? Walla ynanaý, üstüne goşýan zadym ýok. Şeý diýsene asyl Gully han. Sadaka diýýäniň? Sen hemişe-de rehimlidiň. Haçan atymy baýa sataňda-da, meni türmä basdyraňda-da, ejemi ädigiň bile depeňde-de, ine seň sadakaň. Al, ine, me! Ýadyňdamy, gijäniň içinde ýerinden turzup haýbat atanyň? Men haýbat atmaryn. Şu naganyň gulajygyny bir gysyp goýbererin welin, wessalam, dünýä inmedik ýaly bolarsyň. Gaýratyň bolsa at, haýym. Ýok. Bir gülle seniň üçin aňsat ölüm bolar. Garnyňy silkip, içegeleriňi aýagyňa çolamak gerek. Seniň pikiriňçe patyşa bolmasa mendenem ygtyýar gidäýendir öýtdüňmi? Ýok, Artyk, men öňem hökümetdim, häzirem hökümet. Düşündiňmi? Ol düşünenem bolsa, men-ä düşünemok. Artyk, tur ýeriňden. Ýeri meniň wepaly nökerime näme etjek bolýarsyňyz? Han aga, sag-aman geldiňizmi? Näme jogap bermeýärsiňiz? Batyrlar, onuň depesiniň ýekeje tüýem gymyldamaly däldir. Gözüňi çekiň! Ulan! Ulan! Nähili bolup Artygyň aty ýene seň eliňe düşdi? Ol howluda dur. Aty eýesine bermeli. Özüňem pyýada gaýdarsyň. Bilezik bilegi dellemde giden bolsaň, gapana düşmezdiň. Zyýany ýok. Indi biz ýeke däl, dagdan arkasy bolanyň daşyna ýüregi bor. Patyşa ýykylan bilen duşman gutaranok. Biz entäk köp göreşmeli bolarys. Kimiň garşysyna? O nähili kimiň? Halkyň duşmany gytmy näme? Eý, diýdim. Artyk, indi seni hiç ýere goýbermen. Atymy alyp bereniňe köp sag bol, han aga. Ýöne welin, men häzir galyp biljek däl. Obalar açlyk diýýärler. Maşgala ýagdaýym nähilikä? Elbetde. Baryp gör. Soňra obaň ýagdaýlaryny maňa-da gürrüň berersiň. Ýöne köp eglenme. Sen maňa bu ýerde gerek borsuň. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Aman hanym. Aý hanym. Bir döwüm çöregiň ýokmy? Çagalar ajyndan ölüp barýar. Ne ýaşuly? Taňry ýalkasyn. Ýene-de ýokmy? Ýene-de ýok. Ýok-da ýaşuly, wah, bolsa bererdim welin. Wah, jigileň, ýok, bolsa bererdim, ýeňňe, ýok. Eje jan, bu men. Artyk jan! Eje, şeker. Eje. Balam. Şeker. Artyk jan. Balam. Geldiňmi? Balam geldi. Geldim eje. Sag-aman geldiňmi? Goý, goý. Balam geldi. Eje jan, goý, goý. Men maý tapsam, şähere ylgaýardym. Senden habar biljek bolup, türmäniň gapysyny saklap, aglaýa-aglaýa gaýdyp gelýärdim. Allatagala bize rehim eden bolmaga çemli, seni bize gaýdyp berdi. Indi seni görerin diýip tamam etmeýärdim. Artyk jan, sen bäriň bak, sag-aman geldiňmi? Biriniň geleni görenini bikimkä jaýlarym diýen. Sakgal-murt basyp gidipdir-ow, tanamajak boldum. Ak bile weli derrew tanadym. Şötün sakgalyň meni tas aldapdy. Aý, murtuňam gerek ýok. Ýogsam gyzlar seni halamaz. Artyk jan, Artyk! Ana, eýýäm geleniňi bilipdirler. Artyk jan, sen olardan gürleşip gör. Olar saňa köpden bäri garaşyp ýördi. Kerim! Şükürler, salowmaleýkim. Aleýkim. Artyk hanaý şäherden näme gep gürrüň bar? Hawa hawa, patyşa ýykylamada häkimiýet kimiň elinde? Aý, düşer ýaly däl how. Bize-hä uruş bolmasa bolýa. Uruş bolsa bolup geçsin-le walla. Bile urşa diýmeseler bolýa. Uruş-a boljak dostlar. Bizdenem sowulyp ýetişmezmikä diýýän. Aýna. Artyk! Aýna, meniň Aýnam. Maňa garaşýaňmy? Garaşýan. Hemişe garaşýan. Gördüňmi, men geldim. Artyk, indi sen hiç ýere gitmersiň gerek? Ýok. Waý, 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 waý-eý. Zordan geläýdim. Waý-eý. Size näme boldy, mama ýeňňe? Haçan öýlenjek? Ertir. Wah, Taňry ýalkasyn, Hudaýa şükür-eý. Sen sebäpli gün görendirin-eý. Waý, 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 waý. Siz kim bolarsyňyz? Keseki däl, öz-özümiz. Men ýoldaş Çernyşowyň ýanyna. Geçiberiň. Salam ýoldaşlar. Salam ýoldaşlar. Salam. Men Gully han. Sowetleriň deputaty. Meni düýn saýladylar. Halk ynandy. Gutlaýan. Göwnüme bolmasa men sizi ozalam bir ýerde gören ýaly. Bolup biler. Ynha men türkmen ýigitlerini getirdim. Olar Gyzyl gwardiýada gulluk etmek isleýärler. Ýaşasyn Sowetler hökümeti! Biziň hemmämizem garyplardan. Hemmämizem siziň tarapyňyzda söweşmäge taýýar. Örän ýagşy. Sowetleriň tarapynda bolsaňyz, geliň ony siziň bilen birlikde berkideliň. Ýogsam näme? Biz indi siziň bilen ahyryna çenli. Siziň şu günki getiren ýigitleriňiz türkmenleriň birinji rewolýusion otrýadyna goşular. Iwanyň ýanyna mümkinmi? A, näme gerek? Iwanyň ýerine bu gün men. Näme? Seni Eziz han iberdimi? Ýa-da ol seni eýýäm kowdumy? Iwanyň ýanyna näme diýip geldiň? Indi rewolýusiýa sokuljak bolýarmyň? Bengal deýýus bilen meň ýolum bir däldir. Bar, bar, gümüňi çek! Tutuň ony, adamlar! Tutuň ony! Öňünden! Seň ynsabyň nirede? Bir dogramçy et üçin adam öldürmedenem gaýtjak däl. Men ony gowusy ite bererin. Bolduň meň başym ynsaply. Mawy? Artyk! Artyk! Hä, meniň wepaly nökerim. Sen eýýäm şäherdemi? Haçan geldiň? Näme üçin meň ýanyma geleňok? Halkyň şeýle ýagdaýyna neneň çydap bilýäň? Olar ajyndan gyrylýar, sen haçan kömek etjek? Olara aç etmen diýip sen söz beripdiň ahyry. Han aga, rehimiň gelsin. Baýlar gallany gizleýär. Ýuwaş. Ýuwaş. Men hemişe siz bilen. Beren sözümde-de hemişe tapylýandyryn. Şu galla seniňki. Sakçy goý. Bolýar. Ýör. Bärik gel. Dur. Arslan, onam aç. Ha, bolýar han aga. Eziz han, başyma degdi. Men seň öz adamyň ahyryn. Seň ýadyňda men saňa kömegem edýädim. Men talamy, ýagdaý bolsa men özümem berjek ahyryn. Ýok, garyp düşmersiň. Ammaryň galladan doly. Eziz han, näme üçin meni talaýaňyz? Arslan, Hawa. Garşylyk görkezen itden çykaryň. Eý, sen! Eziz han, başyma döneýin, men seň öz adamyň ahyryn. Me, Özümiň iňlis tüfeňimi saňa berýän. Ýeri niçik, sözümde tapýaň gerek? Hawa, indi men saňa ynanýan. Ýör bally. Salowmaleýkim, baý aga. Ýeri-how adamlar, eýgilikmi? Siziň ýanyňyza geldik, baý aga. Halk aç, seň gallaň köp baýlar taryplardy. Açlykdan horlanýan ýeke olar däl. Aý näme ýörite gelipsiňiz? Diläp dursaňyz bir gadak ýarym gadak beräýer. Bir gadak ýarym gadak? Näme biz gedaýmykak-aýt? Bir gadak ýarym gadak bilen özüň oňýarmyň? Aňsatlyk bilen sypjak bolma, baý. Gowulyk bilen bermeseň, güýç bilen alar. Artyk bu ýerde entäk men hojaýyn. Egniňdäki päwülleriňe buýsanma, tiz sypyrdaryn. Hany. Waý, işimiz gaýtdy. Kömek edeweriň, adamlar! Hemme ýerini gözläň. Mende galla ýok diýýän. Toba estagfurallah. Goýberiň meni. Aýdan goýberiň meni diýýän. Goýberiň meni, näme saklaýaňyz? Mende galla ýok. Bar gallany biz özümiz iýip gutardyk. Munuň gizlän zadyny heý tapjak gümanym bar. Mende galla ýok diýýän gözleseňizem tapmarsyňyz. Siz näme edýäniňizi özüňiz bilýäňizmi özi? Adamlar! Men uryny bilýän, ýörüň! Durma! Öz hojaýynyny satdy haramzada. Artyk bu ýerden diri gitmez. Men ony häzir. Häzir ozal näme işleýärdiň? Haý, haý, Batyjan, olar bilen deň bolma. Adama ýanaşma. Adamyň bilip talamaly. Men talamadym-a. Onda Halnazar aýyň ähli gallasyny eline alan kim? Men özüm üçin alamok ahyryn, ile paýladym. Ile paýladym. Baýlar bilen aramy bozjak bolma. Olar häzir maňa seň iliňden has geregräk bolsa näbilýäň. Indi ikimiz açygyny aýdyşaly, dogrymyzy. Biz kimiň garşysyna uruşýas? Belki garyplaň garşysynadyr? Näme dymýaň? Sen maňa jogap ber ýa-da men gidýän! Onuň ýaly sowallara men jogap bermeýärin. Ýör, wekiller maňa garaşyp oturandyrlar. Salowmaleýkim. Waleýkim esselam eziz han. Salowmaleýkim. Waleýkim. Otur. O wekiller, men sizi möhüm işler barada geňeşmäge çagyrdym. Sebäbi paýhas hem güýç sizde. Men bolsam siziň maslahatyňyz bilen Şu başagaý eýýämde öz halkymyň kerwenini nirä dartmalydygyny çözmeli. Eziz han, bir zat soramak bolarmy? Sora. Eziz han, şol meniň gallamy talan seniň ýanyňdaky oturan ýigidem wekilleriň birimi? Gallany talan? Eger-de her bir öňýeten gedaý päwün dakynyp, seniň adyňdan ülkäniň iň abraýly adamlaryny talap berse, munuň soňy nirä baryp ýeter? Aýdýa Halnazar. Ol meň ýüzbaşym. Edermen nökerlerimiň biri. Menden bidin hiç kimi talamaz. Diýmek, özüň buýrupsyň-da? Hawa, özüm. Onda munyň Eziz han iti Alla uran ýaly bolmaýarmy? It itdir-dä. Ursaňam bor, öldürseňem. Wekiller, maňa mälim bolşuna görä, bolşewikleň hökümeti bizi ýok etmek üçin taýynlyk görýärmiş. Dünýäniň güýçli döwletleri bize öz häkimiýetimizi, türkmen häkimiýetini döretmäge kömek bererler. Elbetde, iňlisiň penasynda bolmaly. Saklanyň! Ýaşuly salowmaleýkim. Waleýkim essalam oglum, geçiň oturyň. Ýaşuly men köpden bäri şäherde bolmandym. Bu ýerde häzir häkimiýet kimiň elinde? Düşer ýaly däl ýagşy. O tarapda sowet hökümeti, bu tarapda bolsa Eziz han. Näme ol ýene gaýdyp geldimi? Şu ýerde bolsa geldigi borda. Haý kaýnalar aý ýürek etseler çyk haý meniň medegime ýol beriň how. Gysganma-da paýlaber. Oturyň, oturyň, turmaň, turmaň. Alyň, toýy paý alyň. Noş bolsun, iýeweriň. Toý paý alyň. Alyň. Waý, bolşuň nähili? Sen näme Goýber meni! Eber. Hany ýüzüni görkez, belki garry bolaýmasyn. Çaşy bolsa kim bilýär. şuňa diýäýseň, bu gyz ýaly edil perizat bar. Muny tapberen özümiz Kaka! Näme kaka? Ol Eziz hanyň ýüzbaşysy. Gördüňmi? Sen Halnazar bilen gidişýäň-ow. Ilk-ä gallasyny aldyň, soňra-da gelinligini. Oturyberiň, oturyberiň. Göreli wakaly, meniň wekiljiklerim bu gün näme derlerkä? Ýene-de iti alla urmak nämä gerek diýäýmeseler. Han aga, wekiller ýygnandylar. Ynha bardym. Dur! Kim gelýär? Artyk! Aşyr bu senmi asyl? Dagy kim bor öýtýäň? Aşyr. Artyk! Aşyr! Awy! Aşyr. Seni gaty göresim gelýärdi, senem. Ba, sen Gully han bilen-ow. O ne Gully han? Men Gyzyl gwardiýada. Sizem çagyrýan. Eziz han basym dagar. O sizi aldýa. Barmagül, men häzir barýan. Men gitdim. Biz ýene görşeris. Men siziň tarapyňyza geçmen. Näme üçin? Näme üçin? Gulluk han araňyzda. Oň kimdigini bolsa ikimiz gowy bilýäs. Ýa ýadyňdan çykardyňmy? Ýatladaýyn. Gerek däl. Gully han hakda gürrüň entäk öňde. Oň üçin ol gowulyk bilen gutarmaz. Men indi bu zatlara ynanmaýan. Gürrüň gutardy, ötäýt. Ýörüň oglanlar. Eziz hanyň saraýyna çozmaly. Atlary bu käkidip. Oglanlar yzym bilen. Ýasan bolsa bu meselede iňlisler bize arka durjak, ýagny başga söz bilen aýdanda biz bu göreşde ýeke boljak däl. Elbetde biziň öňümizde-de käbir şertler goýýarlar. Haýsy şertlerdigini soňra aýdarys. Häzir gürrüň başga zat barada. Men sizden soraşýaryn. Kömeginden peýdalanmak üçin iňlisleri şu ýerik goýbermäge siz razymy? Goý gelse gelibersinler. Meniň pikirimçe kim bolsa-da bolşewik bolmasa bor. Menem garşy däl. Ýöne iňlisler bize näme kömek edip bilerkä? Ýarag berjekler, adam berjekler, elbetde, biziň nebtimiziň, türkmen pagtasynyň öwezine. Özüň gowy bilýäň, Eziz han, sen näme maslahat berseň, biz şonuň bilen bolubereris. Ýöne, näme-de bolsa, iňlissiz öz başymyzy özümiz çarap bilmermikäk? Ýok, çarap bilmeris. Ýogsam men olary dilleşip ýörmez. Iňlis goşunlary taýyn bolupdyr. Olar serhet ýakasynda jemlenip, meniň habaryma garaşýarlar. Be, bu nämekä? Biri atýar. Tizräk boluň! Pulemýodyň sesini ýatyryň! Dur! Togly! Atma! Eziz han, sen ot ýoluna tarap git. Ol saklanýan däldir. Seniň adamlaryň ele düşmezler. Olar obada garaşýar. Ýöne han, kimiň seni halas edendigini ýadyňdan çykaraýmagyn. Ýadymdan çykarman, Gully han. Ol Aşyr ýaly-la. Aşyr? Aşyr! Baw gel kömek et! Seresap bol. Kimsiň? Bu men, Anna Petrowna. Art. Näme boldy, bu kim? Bu meň ýoldaşym Anna Petrowna, haýyş edýän, kömek ediň. Geçiberiň. Sumkany ber. Hany. Hana. Kim ýaralady? Men özüm ýaraladym. Atyşykda ýalňyşlyk bilen. Iwan nirede? Bilmedim. Anna Petrowna, goý entek şu ýerde sizde bolsun, haýyş edýän Anna Petrowna. Artyk. Belki, Iwan gelinçä garaşarsyň? Ýok, biz gitmeli. Ýör. Getir men daňaýyn. Artyk. Gan. Sen ýaralymy? Ýok, ýok. Hany şeker bärik ber. Artyk. Ogul, ogul bolar. Ýoldaşlar, munuň özi göz-görtele töhmet ahyry. Meni aýyplaýan kim? Nämede? Aýyplaýan men. Nämededigini bolsa eşitdiň. Siz meni geň görmeli zat. A siziň özüňiz kim? Ine men sosial rewolýusioner. Maňa şeýle töhmet ýüklemäge size kim ygtyýar berdi? Siz berlen soraga jogap beriň. Nähili edip Eziz han operasiýa wagtynda siziň gabygyňyzdan sypyp bildi? Ýagşy, jogap berýärin. Men ony görmedim. Biz onuň otrýadyny derbi-dagyn edýärdik. Özi gaçypdyr. Nähili edip gaçanyny men näbileýin. Operasiýa ýolbaşçylyk eden siz. Şoňa jogapkär hem siz. Ah, men jogapkärmi? Ah. Siz hemme günäni ýoldaş Artamonow meniň üstüme atjak bolýarsyňyz-la. Ýok, ol size başartmaz. Size ýol bermezler. Meni halk tanýar, maňa ynanýar. Eşitdik, eşitdik. Bagyşla Iwan. Şeýle Aşyr Sähediň aýdan zatlaryna ynanmak bolarmy? Onuň özi Eziz hanyňkyda boldy. Häzirem şonuň içalysy. Indi onuň nirä gaçanyny şondan soraý. Kes sesiňi haýal prowokator! Içaly diýýäňmi? Eziz hany gaçyryp goýberen seniň özüň dälmi? Jogap ber! Men geň galýan. Hawa, hawa, men dogrudanam geň galýan. Ýoldaş Gully han sowet hökümeti üçin göreşip, özüniň bize wepalylygyny subut etmedi. Onsoňam şol Eziz hany derbi-dagyn etmekligi ilkinji teklip eden hem-de gijeki operasiýa ýolbaşçylyk eden şo dälmi? Heýem-de indi oň üstüne şeýle bolgusyz günäni ýükläp bolarmy? Diýmek onda Gully hanyň bigünädigini siz açyk bilýäňiz-dä? A onuň günälidigini siz açyk bilýäňizmi? Ony jogapkärçilige çekmegi talap ederçe bilýän. Mende-de, sizde-de öz ýoldaşymyza günä ýöňkemäge esas ýok. Elbetde sizde hiç bir esas ýok, sebäbi siz operasiýa wagtynda uklap ýatyrsyňyz. Meniň üçin häzirki ýagdaýda Gully hanyň otrýad komandiri wezipesinde galyp bilmejegi aýdyň. Dogry! Dogry! Aýyrmaly! Eziz hanyň nähili ýagdaýda gaçanyny hem-de kimiň oňa kömek edenini bolsa harby tribunal anyklar. Tribunal? Ynha bular meniň adamlarymyň bir bölegi. Esasy güýçleri şäheriň eteginde. Ynha bular meniň adamlarymyň bir bölegi. Esasy güýçleri şäheriň eteginde. Salowmaleýkim. Tanyş boluň. Meniň wekillerim. Ine bu bolsa meniň iň ýakyn kömekçim. Men ony bolşewiklerden halas etdim. O, jenap Gully hanam maňa edil şonuň ýaly ýagşylyk edipdi. Jenap kapitan Figjon, şu şertnama diňe bir biziň üçin däl-de, siziň üçinem amatlydyr diýip gol çekýänime şübhelenen dälsiňiz diýip umyt edýän. Ine şujagaz halyny biziň dostumyzyň alamaty höküminde kabul ediň. Baryň, Alla ýaranyňyz bolsun ballarym, külli duşmanlara garşy agzyňyz bir bolsun, ýaraňyz ötgür bolsun, işiňiz şowly bolsun, murtuňyz towly bolsun, owmy. Yza çekilýär. Tiz boluň! Yza! Bahymrak! Ýoldaşlar, Artamonowy gören barmy? Hany, Artamonow nirede? Ura, tizrak! Ahaw, Artyk! Gully han saňa şu köprüni sakla diýip buýurdy. Senden dälirediň, o nähili Gully han? Ha şol Gully han-da, ol häzir Eregkomy derbi-dagyn edip ýör. Gully han, sen ýalňyşýan bolaýma-ow? Ýalňyşma nireden, men häzir şol ýerden gelýän. Ýigitler! Şähere tarap elim bilen öňe! Onuň harby sowetiniň çleni komissar Artamonow. Örän ýagşy. Sen Eziz hany gözleýärmişiň? Ynha ol seň garşyňda. Hum, görýärin. Men size iň soňky gezekine şuny aýdaýyn. Bu gün bolmasa-da ertir siziň gümüňizi çekerler. Itden çykaryň. Duruň! Atyň! Butnama Gully han! Sen indi hiç kime dönüklik etmersiň! Senem baş başlyklyk edýäň. Öz ornuňy bileňokmy? Bilýän. Men indi baryny bilýän. Men indi seň kimdigiňem, kim bilendigiňem bilýän, Eziz han. Ýaragy tabşyr! Ýok, han. Saňa hem-de seň hojaýynlaryňa garşy göreşmäge entek bu gerek bor. Atawany! Duruň! Kim duran ýerinden butna böwrüni garaldaryn. Ýigitler! Yzym bilen! Öňe! Meniň balam ýatypdyr Gyzyl güne batypdyr Goýan dyrmaň Çykarmagy ýadyňdamy? Artyk! Bol şaýyňy tut. Nirä? O näme? Erkek adamlaryny dargydyp, indi aýallara güni galypmy? Gorkma. O seni urşa iberesi ýok. Sen oňa başga zat üçin gerek. Ine, bujagazam äkitmek gerek. Hanyň öňünden turmasa özüm alaýaryn. Ýa-da maňa bererdiň. Gyza degme. Ýer Haram Gyzdan eliňi çek. Eje jan. Haram. Çek eliňi diýýän. Eliňi çek. Golaýyma gelme. Gelme diýýän. Artyk jan, sen nirde? Iwan. Bar. Biziň hemmämiz Gyzyl Goşunyň tarapyna geçmek isleýäs. Häzir men seni wagona, ýoldaş Kuýbyşewiň ýanyna elteýin. Belkäm ol seni kabul eder. Şeýle, gepiň gysgasy, siziň mundan ozal Gyzyl Goşunyň tarapyna geçmäniňiziň sebäbi, Diňe Walasnoý Gully hanyň şu ýerde bolany üçin eken-dä. Şeýlemi? Bu ýerde gep ýeke onda-da däl. Meň özüm Eziz hana gulluk etdim, ony gizlämok. Men Gully han bilen hasaplaşdym. Arman birneme gijräk. Näme gijräk? Artamony öldürdiler. Men gijä galdym. Diýmek, Artamonow öldürilipdir. Özüňiz dogry ýoldan azaşman gidermisiňiz? Bilmeýän. Walerýan Wladimirowiç, Artygyň ir-u-giç biziň tarapymyza geçjegine men ynanýardym. Ony iş ýüzünde synap görmek mümkin. Sizden haýyş edýän, meni synap görüň. Belkäm biz ony öz alyp gelen otrýadyna komandir edip goýarys. O-da bolýar. Goý komandir bolsun. Ýöne siz bir zat ýatda saklamalysyňyz. Artyk Babaly. Eziz han, Gully han olar halkyň geçmişidir. Olaň döwri hiç wagt dolanyp gelmez. Şoňa görä-de siz häzir birneme gijrägem bolsa, özüňiz üçin iň dogry, meň pikirimçe, aýgytly ädim ätdiňiz. Ine şo gowy. Oň ýaraglaryny gaýtaryp beriň. Kabul et, ýoldaş komandir. Ho-ho, Gandym aga. Salowmaleýkim Gandym aga. Sen nire, bu ýerler nire? Saglykmy, gurgunlykmy, hanym? Obalaram saglykmy Gandym aga? Bulaňa aýtmak bolýarmy, bular kim? Öz adamymyz, aýdybergin Gandym aga. Onda gulak as. Aýna Bally bilen Pökgi balany öldürip gaçdy. Nire? Şol on altynjy ýylda gozgalaňçylaň gaçyp giden oýna. Ine, olar ýylgynlykda gizlenýärler. Tapmak gerek. Kömekleşiň. Men siziň nirä barýanymy düşünmeýärin. Ol ýerde size Eziz han, iňlisler garaşýar. Gös-gönüsinden barýarsyňyz. Iňlisler diýsene. Aý biz olaň ýeňsesinden aýlanarys. Duýman urkalary basarys. Arkaýyn bol, Gandym aga. Rugsat etseň men sizi Atgydaň çölünden geçireýin. Bolýa, köp sag bol Gandym aga. Onda gitdik oglanlar, meň yzymdan galmaweriň. Enesi, gizleniň olar gelýärler. Waý, şular gaýtdy. Çagany maňa ber. Baryň tizräk birden göräýmesin. Ýok, şuny öldürer. Ýok, bermen, bermen. Çagany maňa ber. Baryň tizräk. Waý, waý. Kimsiň? Bärik çyk! Artyk! Aýnam! Aýnam! Artyk! Sen nähili ullakan ýigit bolupsyň-a? Ahyry duşuşdylar-ow. Artyk! Artyk jan! Seret, ogluň howklapdyr. Indi galaý. Boş sag bol. Ýoluň ak bolsun Annajan. Hökman gelin gyzy men garaşaryn. Annajan. Petrowna! Suw! Gaýrat ediň, oglanlar! Walerýan Wladimirowiç, ýerincikde bolsa demir ýoluň boýy bilen gitsek nädýä? Ýok, o bolmaz. Aýlanyp barmaly. Diňe ýeňsesinden aýlanyp barmaly. Hany tur. Gaýrat et, tur. Gandym aga, bu nämäň alamaty? Muny biziň çopanlarymyz örüpdi. Bu ýerde kamsarlar ýatyr. Hemmesi 26 sany. Adamlary hüjüme galdyryň! Ýes! Duşmana tarap öňe! Jenap general, gyzyllar biziň hatarymyzy böwüsdiler, häzir şu ýerik gelýärler. Hey, duruň! Dursaňyzlaň! Duruň, ha! Dursaňyzlaň! Artyk han, men saňa baş egen. Ýöne Eziz hany sypdyrma, ol o taýda. Görýärmiň, han-ha, men ony tutmaga kömegem edeýin. Salam! Jenap general! Jenap Maýlatal! Menem seniň bilen! Menem äkidiň! Duruň! Duruň! Baş!